Salam, Türkmen portaly web-saytynyň hormatly agdalary. Bugün paýtagtymyzda Türkmenistanyň Sowda we Senagat Edarasynda habar beriş telişdeleriniň tele ara gatnaşyk telemetriýa, ýagny habar beriş telişdeleriniň tilsimatlarynyň 15-nji halkara ilmi maslahaty we Türkmentel 2022 halkara sergisi öz işine başlady. Bu sergiň dowamynda halkara derejesindäki habar beriş tilsimatlarynyň ösüş ýygyderligi ýyzarlanýar. Mehribanlar, gepleşigimiziň dowamynda size habar beriş telişdeleriniň ara gatnaşyk telişdeleriniň ösüş ýygyderligini paýlaşar. Bilen daşlaşmak. Paýtagtymyzy şeýlede ýurdumyzyň ähli ýerlerini Aşgabat şäher telefon ulgamy, internet bilen şeýlede internetiň durly hyzmatlary bilen öpçüne diýe, ine şol öpçüne edilýän hyzmatlary bolsa häzir virtual ýagdaýda synamak bolýar. Bugünkü geçirilen halkara sergide Aşgabat şäher telefon ulgamynyň ýapyp görnüşi paýdarlar jemgyýeti özüniň taýýarlanan virtual ulgamlary bilen halk köpçüligine hyzmat edýärler. Gelin onu virtual dünýä syýahat edelim. Мы занимаемся мобильной связью совместно с Алпнасыр, то есть наш основной клиент это Алпнасыр. Мы поставляем оборудование связи, технологии 2G, 3G, 4G. Мы их здесь настраиваем и, естественно, оказываем услуги по обеспечению связи. Да. Мы предлагаем свои решения, как бы на той стороне стенда вы можете убедиться, там посмотреть, там есть решения и как бы предложения в этой сфере. Ну, все зависит, как бы, естественно, от наших заказчиков. Ко мне всем знаем, что во всем мире у нас бывает. Но мы всегда рядом с заказчиками. Но считается, что наш бизнес разделен на 3 части. Но 7G, EBG и CBG. Но 7G значит, что это то, что мы построим интернет. То, что мы используем интернет. Мы звоним, мы пишем сообщения. Это то, что это мы построили. Кроме того, еще CEBG, значит, мы постоянно хотим помогать заказчикам увеличивать эффективность работы с помощью подаваемого нашего оборудования или комплексного решения. Но такие как Exponent, и рутер, switch, storage и так далее. Кроме того, еще у нас комплексные решения, такие как умный город, но в области энергетики, нефть, газ, технологии у нас все свои есть. Но еще у нас третье направление, это CPG, то, что здесь показано. Это телефон, часы, планшет и компьютер и так далее. Там показано, что наше оборудование AudioHub для видеоконференции у нас всегда есть. Но мы думаем, что вместе с заказчиком работаем, чтобы друг с другом помогаем увеличивать эффективность, чтобы улучшать свою жизнь. Это то, что мы хотим. Maksadımız şu ara gatnaşan gençlerin hundarmenler tarapyndan halka hödürlenen sany hyzmatlar bilen tanıştyrmana geldik. Bulara mysal edip YGOV-TM döwlet hyzmatlar portalyny aýdasym gelýär. Bu portalyň esasy maksady wagtymyzy, harajatymyzy tynşytlap, öýlerimiz üçin, internetimiz üçin, jemaat hojalar üçin töleýlerini etmek mümkinçiligini berýän portal. Bu portalda ara gatnaşyk hyzmatlarynyň ähli görnüşlerini, ýani IP telewizion, ýani interneti, telefony, hem de çapar çağırma hyzmatlaryny alternativ kartotky bilen töläp bolýar. Bank ulgamynyň
ähli hyzmatlarynyň peýdalanyp bolýar. Jemaat gojalyk hyzmatlaryny, ýagny gaz, su, elektr energiýanyň tölegleri төлep bolýar. Hemde polisiýanyň ýol gözetçilik gurulynyň administrativ jerimeleri төлep bolýar. Şeýle hem ministerliklaryň, häkimlikleriň, edara karhanalaryň web saytlaryna girmek, web saytlar bilen tanyşyş bolmak, olar barada maglumatlary bilmek, ýagny bir edaranyň telefon nomery, onun maglumaty yerleşen yer barada maglumatlaryny telefon arkaly, notebook arkaly bulanıp görmek bolýar. Mehribanylar bugünkü halkara sergide Hili Sowda Hojalyk Jemgyýeti ilkinji gezek halkymyzyň bähbidine aksiýalar hemde arzanadyşlar bilen tanıştyrýan Arzan TM online platformasy bilen gatnaşýar. Mehribanylar häzirki zaman jemgyýetinde ara gatnaşyk terişdesinde adamlar öz wagtyny taşytlamak üçin şeýlede biziň daşdawrymyzda bolup geçýän wakalar bilen has gysga wagtyň içinde tanışmak üçin Arzan TM online platformasyna ýüz tutup bilerler. Biziň mobil üçin goşunymyzyň esas maksatlaryň biri halk köpçüligini, skidkalaryň, aksiýalaryň bir ýerde jemlenmegini gazanmak, ýani wagty taşytlamak üçin şeýlede özüne gerekli bolan ähli haritlaryny bir ýerde tapyp bilmegi gazanmak bolup durýar. Türkmen Poşta ara gatnaşyk kompaniýasy halkymyza ara gatnaşyk hyzmatlaryny ençemesini hödürleýär. Ýani şuňam şu sergide ara gatnaşyk üçin gerek bolan ähli tilsimatlar, ara gatnaşyk terişdeleriniň iň soňky gazananlary halk köpçüligine ýetirilýär. Siziň hyzmatlaryňyz bilen tanış bolsak? Bizde Türkmen Poşta ara gatnaşyk kompaniýasy esasy uradylýan hatlar, ýollamalar boýunça işleýär. Tracking hyzmatymyz bar. Tracking hyzmatymyz diňe Türkmenistanyň şäherine däl, eýsem dünýäniň ähli bölegini siziň ýollamagy, dünýädäni hatyňyzdan ýerediň anyklamak mümkinçiligi öwretdik. Şo hatyňyzdan ýerede ýa haýdy nokatdan barýanlygyny ýa baryp gowşanlygy barada SMS arkaly habarlar öwretdik. Sapar mobil programy goşulmamyz we onu 17 sanaky hyzmatymyz yerleşdirilen. Ondan başga da hem shop.post.tm online market hyzmatymyz bar. Ýurdumyzyň telekeçeleriniň öndürýän önümleri hem de daşary ýurt önümlerini hem yerleşdirilen tölegde istenlik bank kart görünüşine amal aşyp bolýar. Diýmek, özümiziň baryp bilmeýän ýerlerimize biziň haritlarymizyň we poçtalarymyzyň aman esen gowuşmak üçin Türkmen Poşta ara gatnaşyk kompaniýasy gije gündüz hyzmatda. Siziň ýollamagy 2-3 güniň dowamyny tapa ýok Türkmenistanyň ähli künjegine ertip berýär. Hem gysga wagtyň dowamyna. Ona halkymyza şeýle ara gatnaşyk terişdesi hökmünde halkymyzyň isteklerini ýokary derejede kanagatlandyrmakda işleňiz uğurna bolsun. Sag bolun. Halkara sergisine Türkmenistan'a ilkinji we öňde barjy informatsion portal bolan Türkmen portal hem gatnaşýar. Halkara sergiň şäherlerine geçirilýän bugünkü ara gatnaşyk tilsimatlary, ara gatnaşyk terişdeleriniň adamzat aňyna iň uly maglumatlar, uly gowrumly maglumatlar ýetirmekde bugünkü gün Türkmen portal öňde barjy hyzmatlary ýerine ýetirýär. Ýurdumyzda bolup geçýän, dünýäde bolup geçýän täzelikler bilen siz ilkinjilen hatarna Türkmen portal web saytynyň tanyşyp bilersiňiz. Eger adamzat aňynyň iň soňky gazananlary bilen has ýakynlanyr ilkinjilen hatarna tanyşmak isteseňiz Türkmen portal web saytyndan daşlaşmak unutmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeğidir. Sag bolun.